Bismillahirrahmanirrahim. Siratun Nebi sallallahu aleýhi we sellemiň 51-lenji kysmatynda bizler Zamaniki müşrikini Mekge merdimi Kureýş gazwa-i Bedrde maglup boldular, şikest idiler. Bularyň her kaýsy her ýere tit bolup, her kaýsy her dagyň götlerine gaçyp gitdiler. Hop, bilahyra Resulullah aleýhissalatu wessalam Bedr meýdanda üç gün ötürdiler. We indi müşrikin Mekge, Mekge barmasa-da bolmaýar, amma azruýinki şerm etýär, haýa etýär, Mekge nädip girip barjagyny bilmän durdular. Lihaza awwalin kesi ki Mekgä girip bardy, Haýsuman ibni Abdullaý Husaite. Bul Mekgä girip bardy, girip baran bada hemme merdumy Mekke munuň daşyna geçdiler. Abu Sufýanam geldi, Abu Lahabam geldi. Hemmesi muň ýana gelip soraýarlar ki, olar närakam boldy? Han başga rafyklaryň, başga hemdiwarlaryň? Ýaňky Haýsuman götüni ýere goýup, kellesini tutup aglap oty. Soň soradylar ki, Näme boldy-aý, haýratçylykmy? Ol aýtdy ki, Hiç haýratçylyk däl diýdi. Hiç haýratçylyk däl. Ne sizlerde ýaşuly galdy, ne moýsefit galdy. Ne sizlerde jawany galdy. Bizler maglup bolduk, şikest iýdik. Soň bular sorady, Nädip şikest u, nä rakam? Hulasa aýdyp berdi. Aýtdy ki, Şu rakam bir mahluklara duçar bolduk. Ala atlary bardy, lybaslary akdy. Olar Muhammediň esgerinden ýa leşgerinden däldi. Ana şolar bizlere nirä barsak yzymyzdan kowalap urup ýör, nirä barsak yzymyzda, lehaza bizler şikest idik meýdan goýberip gaçdyk. Eger gaçmadyk bolsakdyk hemmämiz nabut bolýardy. Soň gelip diýe soradylar, Utba nirde, Şeýbe nirde? Soň bolsa bul nam giri ýetdi. Adyny aýtdy. Aýtdy ki, Utba bin Rabi'a halas boldy. Şeýbe bin Rabi'a halas boldy. Abul Hakem ibn Hişam ki Abu Jehildi, olam halas boldy, öldi. Umeýýe ibn Halaf, Hakim ibn Hizam, Nawfal ibn Huwaýlid, Haris ibn Amir, Tu'ma bin Adi, Nazr ibn Haris. Nazr ibn Haris elbetde soň ýolda öldürilýär. Bul adyny tutan teki şolam öldi diýip. Ana bular ketde-ketde reýislere, ketde-ketde ýaşululary te iň fitnäni otlaýan, iň merdimiň içinde fasady turuzýan ana şulary te. Bulaň atlaryny tutdy, ana şular öldi, halas boldy diýdi. Soň diýýär, birden Mekgäniň içinde çynany bir galmagal, çynany bir matam-u gam gelip galdy ki, haýran galarsyň. Ana başga galanlaram geldiler Mekgä, ho leşgerler, esgerler hemmesi. Soň bular diýýär, Käbäniň daşyna ýygnaşdylar. Ýygnaşdylar, Abu Sufýanam bar, o zamanda Abu Lahabam bardy. Abu Lahab takryban alty gün ýa ýedi günden soň ölýär. Bedr meýdanyndan baransoň, özi urşa şirket etmäpdi Abu Lahabyň. Munuň janyna kaýsy bir ýara çykylýar Abu Lahabyň. Soň diýýär, bul ýara köpelip, yslanyp, bul diýýär, merdime ýokuşýar diýip tebipler şö diýýär. Hatda Abu Lahabyň ýanyna awlatlary baran ýok. Meýdanda eý, daşary taşlap goýan bolýar. Abu Lahab zamaniki dünýadan gitýär, ölýär, oglanlarymyn kança günläp gömmän ýörýär. Azinki weýrus ýokmasyn diýip, bilahyra merdimiň gepinden gorkup, Abu Lahaby bir zada çolap alyp baryp, çöp bilen taýak bilen kabra iterýärler-de üstüne topur ýükläp goýýarlar. Misliki kurunaň zamanda şöýtýärdiler kafirlerni. Ana Abu Lahabam şöýdüp, uzakdan taýak bilen iterip gömüp goýdy. Hop bilahyra merdimi Mekge öz işlerinde meşwere etdiler. Meşwere etdi ki, indi diýdi şikest goýdyk. Hemme ýaşulular galanlar geldiler. Indi bizleriň bir etjek işimiz bar musulmanlar hoş bolmasyn diýdi. Hälem jilbazlyk bar. Musulman hoş bolmasyn. Hä nädeli? Hiç kime ijaza ýok ki ölsüne aglasa diýdi. Hiç bir öýden ses çykmasyn diýdi. Hiç aglamaň ulyňyzda diýdi. Agladyňyz, onda bizleriň jümlämizden bolmarsyňyz. Oňa jeza-da kesdiler. Ana bir rakam elan bolansoň, merdimi Mekge diýe şo gije şunça bir gamty Mekgäň içi, şunça anduhty. Biriniň iki awlady ölüp ýeti, biriniň atasy ölüp ýeti, biriniň ogly ölüp ýeti. Lakin agla bilen ýokdular. Hatda bir moýsefit ady ýadymdan çykypdyr. Ogly ölüp ýeti alyndy agşam. Soň diýer, daşardan bir aýalyň sesi geldi. Aglap sesi geldi. Soň bolsa diýer, bir moýsefit bir ogluny iberdi. Aýtdy ki, bar daşary çyk gör, aglamaklyk jaýyz boldumekä? Aglamaklyga ijaza berildimekä ki, men aglaýyn ki, ýüregim ýarylar. Ho, ynsan aglasa ýüregi egsilýär. Eger aglaman damagyňa aldyňmy, ynsan merizem bolýa-da. Ana soň bolsa aýtdy, bar daşary çyk gör, aglamaklyk jaýyz boldumekä ki, bul aýal aglaýar. Ana soň munuň diýe awlatlary daşary çyk görse, ol aýalyň-a hä bir düýesi bilen ekeni. Düýesil baglap ýö, ogly ýa atasy ýa uruş dülmän ekeni. Gelip aýtdy ki, ýo, o başga diýdiler. Ana şödüp hulasa merdimi Mekge bireg aglamadylar. Gam-u anduh batdy Mekgäniň sertasarynda, amma musulmanlar hoş bolsun diýip, hoş bolmasyn diýip aglaman özlerini idara etdiler. Ana bul halat Mekgä gelente. Indi geldik Medinä. Medinededem bolsa munafykynlar prupagandik edenti, şaýat edente, ki Muhammet aleýhissalam özi şehit bolupdyr, musulmanlar nakam bolup şikest iýipdir diýip awaza bar Medinäň içinde. Galan musulmanlar hemmesi war hata. We Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamam bolsa Gazweý Bedre merdime zordan ýa taşwik berip alyp giden ýok. Uruş boljagyny bilen ýokdular. We ashaby kiramyň köpüsi Medinede galante uruş boljagyny bilen ýokdy, seriýedir diýodida. Ana soň beste Medinäň içinde şul şaýat bar ki, musulmanlar şikest iýipdir diýip, Resulullah aleýhissalatu wessalam iki däne sahabany, birege Abdullah ibn Rawaha razyýallahu taala anhu Medinäniň depe tarabyndan iberdi we biregem Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhu Medinäniň aýak tarabyndan iberdi. Aýtdy, Sizler diýdi, merdim gören bolsa, aýdyp çykyň ki, bizler kamýap bolduk diýip, sizem Medinäniň nukta şäherine baryň diýdi, ikiňizem. Ana bular diýer, Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhuga pygamberimiz Kaswa diýen düýesinem berdi. Kaswa diýen düýäni berdiler. Bul muňa münüp ikisi Medinäň her tarabyna girip bardy. Munafykynlar ho merdimiň içinde şo korkuzyp ýöte. Ýaňky ashaby kiram görüp merdim çapalaşyp gelýöte. Aýtýöte ki nä rakam boldy? Bular soň aýtýo mübarek bolsun bizler kamýap bolduk. Alhamdulillah. We pygamberimiz aleýhissalam ýolda gelip oty diýip aýtýorte. Zeýd ibn Harysa diýýär, Gelip otyr bir ýerden pygamberimiziň düýesini münüp. Soň diýýär, munafykynlar şo ýerde duty merdime yşandyr bilmän otyrdy ki, musulmanlar şikest iýdi diýip. Zeýd ibn Harysany gördi ki, pygamberimiziň düýesini münüp gelip otyr. Munafykyn aýtdy ki, Aýtmadykmy bizler? Bizlere yşanaňyz ýok sizler. Hoýla ol bolsa Zeýd, ol bolsa pygamberiň düýesi. Pygamber şehit bolan düýesini bul alyp gaýdypdyr diýip, hoýla görüň diýip, böwdüp ýaýdyp ýaty. Merdim çapalaşyp bardy. Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhu aýtdy ki, Ýok, Pygamberimiz aleýhissalam yzymyzda gelip otyr, düýesini maňa berip goýber diýdi. Munafykynlaryň bilkül ýeli çykdy börde. Ana şo boldy ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Medinä girip geldiler. Hemme merdim hoşallyk üçin, ýaňky iki sahabasyndan sorap merdim pişa-piş Pygamberimiziň alyndan Bedr meýdanyda giden ba. Bedr meýdana ýügürişip baranam ba Pygamberimiziň ýana tebrikbat aýtmaklyk üçin. Hazreti Usama aýtýura, Hazreti Usama bin Zeýd, razyýallahu taala anhuma aýtýar ki, bizler diýor, Hazreti Osman bilen Osmanyň aýalyny gömüp otyrdyk, Pygamberimiziň gyzy Rukaýýa razyýallahu taala anha. Pygamberimiziň gyzam Bedr meý gazwaý Bedre giden pile merizdiler. Pygamberimiz Osmany goýup gitdi, Osman sen aýalyň ýanynda gal diýdi. We Usamanam aýtdy ki senem Osmanyň ýanynda bol diýdi. Ana şo boldy ki Hezret Pygamberimiziň gyzlary Rukaýýe razyýallahu taala anha wefat etdiler. Ýaňy häli defn hak edip otyrdy ki şul habar geldi diýip Usama aýtýar. Habar geldi ki, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam kamýap bolupdyr, musulmanlar kamýap bolupdyr, bizler bazam jaýymyzdan gorjanyp bilmedik diýýär, çünki defn hak edip otyrdyk diýýär. Ana şo boldy ki, Resulullah sallallahu aleýhi wesellemiň leşgeri Medinä girip geldi, özi bile bile. Elbetde garaň, Medinä ýetmezden owal ýolda esirler bardy, esirleriň iki dänesini Pygamberimiz öldürmeklige wajyp buýurdy. Wajibel katl diýdiler. Ikisem ýaramaz adamdy. Birege Nezr ibn Harisdi. Nezr ibn Haris şol adam Pygamberimiz tablyg aýtsa bul muzaýymatlyk etýöti. Pygamberimiz Kuran okysa bul aýdym aýtdyrýöti. Pygamberimiz Ashaby kirama Kuranyň terjimesini zadyny aýdyp berse bul Irani kitaplary alyp baryp dastan aýdyp berýöti. Nezr ibn Haris. Munam Pygamberimiz aýtdy ki boýnuny uruň diýdi. Hezret Ali razyýallahu taala anhu munuňam boýnuny urdy. Soň sähel alrak gaýtdylar. Ýene Pygamberimiz aýtdy, ýene bir adam wajybyl katl boldy diýdi. Bidun wehiý iş etmeýär. Ha ol kim? Ukba bin Abi Mu'yt. Ukba bin Abi Mu'yty tanýorsyňyzlar. Kança bir şararat pişe insandy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama üstüne içegeler taşlan adam Mekgäniň Käbäň ýanynda. Hezret Pygamberimiz namazda bilen boýnuny gelip bogan adam Hezret Pygamberimiziň Ukba. Ana bul adamam Pygamberimiz aýtdy ki wajybyl katl bul öldüriň diýdi. Munam ýolda öldürip Hezret Ali boýnuny aldylar. Ana şo boldy ki Resulullah aleýhissalam Medinä girip geldi. Takryban Pygamberimiz gelenden soň bir günden soň esirler geldi. Pygamberimiz esirlerden bir gün awal geldi. Ana indi Pygamberimiz Medinä gelenden soň munafykynlar bardy. Abdullah ibn Ubeý ibn Salul. Bular çapalaşyp gelip öz imanyny kamylan izhar edip, zahir edip, ýagny zahyran musulman boldular. Ondan soň geldik. Medinäniň etrafyndaky müşrikin baty, ýahud baty bularam korkdular. Musulmanlardan korkup, hatda bular gelip Pygamberimiz aleýhissalatu wessalama tebrikbat aýtdylar. Indi geldik bu ýere. Resulullah aleýhissalamyň esirleri geldi bir gün soň. Pygamberimiziň tawsiýesi näme boldy esirler barada? Aýtdy ki, O merdim, sizler esirleriňizi ýagşy saklaň, esirleriňize azar bermäň. Bendileri her kime taksim edip berdi, ashaby kirama az-azdan taksim edip berenti. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam tawsiýe etdi ki, eger nan tapylmasa, özleriňiz hurma iýiň, esirleriňize nan iýdiriň diýip aýdanty. Şo boldy ki, Hezreti Bilal razyýallahu teala anhu hurmanam göterip geldi, nanam. Kança nefer muň elindete. Soň bul esirlere diýer, nan berdi iýiň diýip, özi hurma iýip otyr suw bilen. Sorady bendi bolan adamlar, kafirler, aýtdy ki, sen nä bödüp otyrsyň, gel nandan iý diýse, Pygamberimiziň buýurdygy bul diýdi, fermany diýdi. Sizler nandan doýuň, bizler hurma iýsegem kafi diýip bödintiler. Ana şul musulmanyň ahlagyny görübem, köpüräk bendiler öýüne Mekgä baransoň musulman bolandylar. Syrf şul ahlagy görüp, Pygamberimiziň ahlagyny görüp. Ana indi Resulullah aleýhissalam esirler barada meşwere etdi. Kim bilen? Abu Bekr we Omar bilen. Hezret Abu Bekr Syddyk we Omary Farugy ýanyna dilediler. Aýtdy ki, Eý Aba Bekr! Sen näme diýersiň esirler barada, muny näme ederis indi diýdi. 70 nefer takryban bate, kemu biş. Hezreti Abu Bekr aýtdy ki, Ýa Resulallah diýdi, indi bular hu nakam boldular, şikest iýdiler we bular pişeýmanam we bizleriň esirlerimiz bigana däl, biriniň daýysy bolýar, biriň ýegeni bolýar, biriň agasy inisi bolýar. Meniň meşwerem şul ki, bular barada fidýe alyň diýdi, pul. Pul alyň, fidýe alyň, bulary goýbereli diýdi. Aýandada umyt bar ki, musulman bosalar diýdi. Ýagşy nazardy Abu Bekriňkäm. Ýaman däldi. Soň bolsa Pygamberimiz aleýhissalam Omardan sorady. Omar diýdi, sen näme diýersiň? Hezreti Omar aýtdy ki, Ýa Resulallah sallallahu aleýhi we sellem, eger meň nazarymy alsaňyz diýdi, bul esirleri diýdi, her kim öz hyş kowmunyň boýnuna ursun diýdi. Mana meniň kaýsy ki kabylamdan bolsa hyş kowmum, getiriň men boýnuny şemşir bilen uraýyn diýdi. Sizem uruň lekin diýdi. We Aliýem ursun diýdi, Abu Bekirem ursun. Her kim öz riştedaryny ursun ki aýandada islamyň barabaryna jür'et etmesin bir we Allah-da bilsin ki bizler müşrikin bilen hiç muhabbetimiz ýok. Bizleriň fakat muhabbetimiz Allah Resul bilen din bilen. Bizler kafir tanymyz ýok şödel diýdi. Hezret Omaryň raýy Allaha pisendide gelende. Allah köp ýagşy gördi Hezret Omaryň raýyny. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, onda ikiňiziňem nazaryňyzy aldym, amma meniň nazarymam Abu Bekiriň nazary diýdi. Pygamberimiz hum merhemetli ynsandy. Aýtdy ki, meniň nazarym Abu Bekiriň nazary, fidýe alalyň, goýbereliň, aýynda-da şaýat musulman bolsa. Şötdüler. Hezret Omar aýtdy, ygtyýaryňyz, nazar soradyňyz, nazar aýtdym diýip, soň bular turup gaýtdylar. Hezret Omar aýtdy, ertesi diýýär, men bardym diýýär. Bir gün ötdi, agşam ötdi. Ertesi bardym diýýär, Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bilen Abu Bekr ikisi maňlaýyny tutup aglap otyrlar. Men baryp soradym diýýär ki, sizlere näme bolýar? Ses çykaran ýok diýýär. Men aýtdym diýýär ki, ýa Resulallah, aýdyň, eger aglamaly bolsa, menem aglaýyn, aglamaly däl bolsa, men göwünlik bereýin diýdim diýýär. Hezret Omar aýtýar, Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy ki, eý Omar, eý Omar, düýnki nazargiri ki boldy ni meşwere, Seniň raýyň Allaga pisandide geldi. Aýatam okyp berdi. Soň aýtdy ki, Allah subhanahu we taala seniň raýyňy intihap edip, seň raýyňy pisand etdi. Eger bizlere azap gelmeli bolsady, Omardan başga hiç kim gutulyp bilmeýärdi şu gün diýdi. Çünki Allanyň azaby öyle şol daragtdanam golaý geldi diýdi. Daragty görkezdi ýanyndady. Şol daragtdanam golaý geldi Allanyň azaby diýdi. Lehaza Allah subhanahu we taala azap bermedi näme üçin? Şul aýatdan owal bir aýatda Allah tebarek we teala ijaza beren tiki esirleriňizi ýa pul alyň ýa goýberiň diýen to seriýeden alan esirleri seriýeden alan bendelerini şo diýip aýdanty. Şonuň üçin Allah teala ijaza berip goýupdy pygamberimize azap gelmedi. Ana indi Hazret Omar razyýallahu teala anhunyň raýy pisendide boldy. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam aýtdy ki seniň raýyň Allahyň ýanynda ýagşy. Ana indi inşallah gelýän kysmatda aýdarys ki, aýa Hazret Omaryň raýyny aldylarmy ýene, ýa ýene Abu Bekiriň raýy boldumy, bendelerden pul alyp iberdimi ýa kalam etdim boýunlaryny, inşallah soň beýan ederis. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.